Salamatçılar, qımmatly okuwçylar. Bugün sizler bilen men Oş şaharyndaky nomer 11-nji Valentina Tereshkova atyndaky mekdep internatynyň kyrgyz tili jana edebiýaty mugalimi Almaz Damalbek. Bugün biz sizler bilen kyrgyz edebiýaty sabagyny ötmekçiyiz. 5-nji klass. Bugünkü sabaktyň temasy akyl karşaşdyrmagy. Maldar, bugünkü sabaktan akyl karşaşdyrmagy turaly maglumatlar geye bilasňar. Akylmandyllyk, bilimdilik degen emne ekendigini bilesiňer. Baýlyk, beýlikke garaganda akyl näzig orunda ekendigini bilesiňer. Bilimdi köp alyp, akylmandylykka umtylsa, gelecek ýylyň jaryk, kenem bolan düşünip jetesiňer. Anda baldar, jogap bilen tanyşyna başlasak. Ileriki zamanda Karakan diýen kan bolupdyr. Bir günü kan özüne garaşdy elden içinen akylda ýaldanlap. Arkimden akyn synamakka soralarda beret. Kezek. Karşaş diýen kyzyň atasyna jetip, any ordasyna çakrady. Karaçaç atasyny jiberip çatyp, ata, kan oňoý süre berse jogap beriňiz. Eger kyn süre bere turgan bolsa, 3 günge çaýyn ruhsat beriňiz dep gaýta öýge kelersiz diýdi. Çal, kan ordasyna barady. Kanany çakyryp alyp, menim murda 9 aýym bar ele. Birok bir de balal bolgan jokmun. Emi aýtarym. Karaçaç kyzyny maňa aýaldykka bergeniň. Men erke takal kılıp alayın. Özüňe köp diýne beremin. Jokçuluk meni ömür ötkürgen adam ekensiň. Seni ömürüň ötkençe baýlykka tunduram diýdi. Sizge kızımdy takallykka berip, köp diýne alyp baýgandan köre, özümniň gündelik emgegi menen balyk garmap, owkat kılgan martygym dep çal jogap berdi. Çalnyň bu sözüni açysy ekeni kan. Çaldy darga tartkyla dep çaldatlaryna buyruk berdi. Oşunda çal korkup gelepdi. 3 gün ursa sırap öýüne gaýtmak bolady. Çaldy 3 günge boşatyp jatyp kan. 3 günge çaýyn sözümdi ornatmasaň, bari bir kurulgandar uşul galynda turady. Tere okutulam da oýlabagyn. Men aýtgan sözge makul bolup, kyzyňdy beresiň diýdi. Çal korkkan bolsa sandaldy bir ýüne kiretdi. Teskeri jatgan galynda ýylaý berdi. Ata, emnege ýylaýsyz? Min günkü garaňlykdan bir günkü jarykçylyk artyk degen bar. Ata, gaýta kanga baryp sözüne makuldaý beriňiz. Kansa da, kan kyzyňdy maňa berdi aýtgan çygar. Siz kanga mal sunaňyz. Oşonda gana kyzymdy berem deňiz. Al kalan jaýy munday. Birinçi, kektin onulagyn 20 tülkü, 30 karışkır, 40 arslan, 50 wat, 60 çider, 70 arkan, 80 kanjak kurgan jürek beriňiz dep aýtaňyz. Uşuny berseňiz kyzymdy beremin. Andan soň kagysça kartamalda kızım ekör, nikiňizdi gydyryla deňiz. Uşuny aýtyp geleberiňiz dep atasyna söz beretip jönetdi. Kyzynyň bu sözüne çal aňytan kalyp, kanga barganda korkup jatyp araň aýtady. Çalnyň sözüne kan gowanyp, suragan malyny bagyny tap berem dep öýüne gaýtyrady. Kan özüni wazirlerin, kara keňeçlerin, bilimli kösemler jyňap alyp, aýlygy çalma aýtgandan kanbay kylabys dep akyldaşady. Olturganlardyň arasyndan bir garya tülkü, karşıda karmak oňgoý, arstanly karmak kıyın diýdi. Muny aýtgan Karaçaç kyzynyň özü arstanly karmagyny biledi. Kızdy aldyryp sıraýly dep soňşyny aýtyp daga bere. Kan makul bolup Karaçaç kyzyga kişi jiberip aldyrdy. Kız kelgenden keyin kan jyrtkyç haýwanatlaryny saňa jana atynaňa emne keregi bar. Andan köre altyn kümüş alyp atynaňa berseň, içip jep, jyrgap jata bermeýi diýdi.
Kızın çıkpay köpke oturdu anam bir kezde. Atalar, ağalar. Men jırtqıç hayvanlar suragan emesilem. Urmatly kanım. Menin başıma boşlandyk bersin dep boşlandyk suragan elem. Men aýtdyran kalyň mal emes. Sizler özüňiz oýlap görseňizdir. Kana közdün başyňyza keltirgen tawaşmak. Kalyň üçin oňulak bersin degen. Men jaşym onda. Ulakda oynagan kız kezim. 20 tülkü bersin degenim. Kişi 20'a çıkkanda. Tülküdey bulakta bayba. 30 karşıkır degenim. Adam 30'a çıkkanda. Karşıkırda julkunmayba. 40 arslan degenim. 40'a çıkan adam. Arslanly küçüge gelbeyba. 50 at bersin degenim. 50 adam at bolbayba. 60 çider degenim. 60'da adamla butuna çider çip. Önce basıp ket albaydı degenim. 70 arkan bersin degenim. Adam 70'ge çıkkanda arkan albayba. 80 kanı jok jürek degenim. 80'ge çıkan adam kanı jok jürekte kurgabayba. Kaygısy jok kartaň boldagan nike kıdırsin degenim. Kartaň adamlaryň içinden kaygı kapasy jok bir de adam bolbaydy. Oşonda men nikemni kıydıra albay. Marsat berbeýbe degen men kaňa karata aýtgan tawaşmakdy suragan bolçun. Oşula oturgan aksakallar kapmaş bolup men suramdy teşdirip görgüleçe. Aýtganlaryň katasy bolsa kaýta alaýyn. Bolbasa kanğa tiýbeýin. Kam meni albayt degen söz emesbe. Bul sözünü oýlap çeçip meni kıýnadan boşadyp ursat beriňizlerdi suraýmyn dep kız tazim kıldy. Oşunda oturganlaryň içinden bir aksakal adam. Balam, karçaç kızım, baktyň açylsyn, joluň bolsun dep kanyn ursaty jogalap kızga bata berip jüret. Oturganlar jalyp ele bata tileşet. Kızga gala tileklerini bildirip jalap ketişet. Kan aýlastan aksakaldan sözden kuwatlap, köpçülükden çygalbay, bir jagынан kızga razy bolup ursat bergen makuldygyny bildiret. Oşundan keyin kızın atyna goşumça akyl karaçaç deýin dep akyldylygydan aýtylyp el özüne aýlyga söz bolup jüret. Em baldar. Akyl karaçaç jamagy turaly söz kılsak. Kyrgyz elinde akyl daýalan karata. Akyl karaçaçdan söz aýtylady. Bul saýyşdyry. Anın akyldylygyny jamakda garmana okşaty. Jogordagy jamakda karaçaç degen kız. Kızlarga, aýallarga akylmandykdyn simwol katary ölgü, örnek bolup kelet. Akyl karaçaç turaly da başga jamaklar bar. Alaryň bagynda adamyň akyl esi, aýlakerligi jogary bolanat. Jamak erel. Başka çetkinde iki adamın taymaşı turalı. Oşol erelden birinci çağında baylyk, beýligesi karakan turat. Ekinci çağında baylygy da beýligi da ýok jönökay bir kız turat. Karakanın maksat 9 aýyldan keyin 13 aýal kılıp karaçaçdy alyp. Adamy karaçaçdyn maksaty akyl menen karakandan gutulup çygy. Kızның kanınga kektin ornulagyn 20 tülkü, 30 karışkır, 40 arslan, 50 at, 60 çider, 70 arkan, 80 kanın jok kurgan jök suratyşy. Bul tereň akly menen oýlap tapylgan nerseler. Anandagy kaygysy jok kartaň maldan nikah köýdüre andan beter taşmakdy suralar. Muny beýlikden jana baýlykdan ökülder kan özü, any wazirleri, kara ýakeňçileri bilimli kösemler seçe albagany kanday? Körse akyl başka, baylyk, beýlik başka eken. Beýlik menen baýlykdan ökülder al sözde özüň düşünigine laýyk canlyk, mal, çapay janwarlar dep düşünşet. Körse anday emes eken, munday eken. Ornulak. 13 ýaşdaky kyzyň ulakda oýnagan keze 20 tülkü. Kişinin 20'a çykanda tülküde bulaktap kalaşy. 30 karışkır. Adamın 30'ga çıkkanda karışkırday julunup kalaşy. 40 arslan. 40'ga çıkan adamın arslana küçükge kelişi. 50 at. 50 adamın atday bolşy.
60 çeder. Adamın 60 kabutuna çeder çişi. Önçe basıp kete albaşı. 70 arqın. Adamın 70'ge kelgende arqınga baylanğanday ahvalda kalışı. 80 kanı jok jürek. 80'ge çıkan adamның kanı jok jürekte kırgaşı. Ananda kaygası jok kartaň boldan nikah kıydırсын degeni. Kartaň adamlaryň içinden kaygı kapasy jok bolbaşı. Çamokta akıldı bolsa da adam arkanday kıjıltdan çıkalat degen ide aytylady. Adamın akıldılygy baylykdan da, bilikden da jogary turady. Akıldy adam eldiň baylygy, rızkysy. Karçaç, mına şunday garman. Jamak bizde akıldı, tapqaç bolga ögütdeýdi. Sizleriň klassňarda da akıl karçaç, kızlar köp bolsa kerek. Emmalar. Böňkü jamakka baýlanşdy makaly hatlarga toktola getsek. Akıl baştan, asıl taştan. Akıl baylygy az bas baylyk. Akıldy maktansa işti tındırat. Akmak maktansa butun sındırat. Akıldy elge tartat. Akmak tuğanyna tartat. Akılmanın öz olsa da sezelbeýdi. Na, jamak menle taňyşyp çykdyk. Emi temenki soralara jogap berge hareketlenip bergile. Akıl karaçaç degenini kanday düşünäsiňer? Adamlaryň atdan seçmelegile. Karaçaç, karakan. Karmandardy minezde. Karakan kanday kişi. Karaçaç kanday kız. Karaçaçyň atasy-çy? Karakanyň keňeşçileri, wazirleri kanay jeldeteriçi? Kan hemle üçin akyldy aýal izledi. Karaçaçyň akyldylygyny kandaýça baýkadyňar? Jamakdan kyrgyz eliniň turmuşyna baýlanşdy kanday özgeçiliklerdi baýkadyňar? Munda baldar, bul soraga jogap tapdyňar dep oýlaýmyn. Şantip bugünkü sabagymyzda aýagyna kelip jetdi. Sizlerge belli çöý tapşyrmasy. Biz jogarda bu jamakdan da başga variantlar da bar dep toktala getdik. Oşalardy internet bulaktan izlep okup görgüle. Jana da Rocket'den degen makylda gapdardy. Sözdükdi, depterine jazyp algıla.